Ýokary guramaçylyga beslenýän sport bäsleşikleri ustatlaryň kemaly gelýändigini äşkar edýär. Türkmenistanyň Beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň paýtagtymyzdaky Olimp Orta Sport Mektebiniň bilelikde geçiren ýarşy ören gyzykly boldy. Türkmenler judo boýunça Olimp Orta Sport Mektebiniň açyk birinjiligi ugruna bäsleşdiler. Her bir tutuluşygyň çekeleşikli bolmagy türkmenleriň bu ýarşa ýokary taýýarlykly gelendigini görkezdi. Sport mektebindäki ýarş gyzykly häsiýeti bilen tapawutlandy. Ýarşda ýeňse bolan ihlas aýdyň duýuldy. Bu wäsleşik ökdöleň öňe saýlanmagda mümkinçilik berer. Ýarş türkmenleriň kämilleşmegine ýardam edýär. Çekeleşikli sport wäsleşigi tejribe toplamak babatda da ähmiýetlidir. Ustatlygy artdyrmakda öz bolşly mektebi öwrülýän ýarşda esasy wezipe ýokary netijeler gazanmak bolup durýar. Her bir türgeniň okybyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän ýarş geljekki üstünlikleriň özünidir. Sport bäsleşiklerinde ýokary netijelerin gazanylmagy aýratyn bellerliklidir. Çünki bu ýagdaý halkara ýarşlaryna üstünligi üpsün eder. Aşgabat şäheriniň Beden terbiýe we sport baradaky baş müdürliginiň ýarşlary özleri duşuklardan ibarat boldy.